Güýje daralary Lewapda özleriniň hemayatyna pulun gara wazyryna garşy göreşýär. Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherinde hemde Kerki we Hojamaz etraplaryny häkimetler gara wazyrdaky valyuta sowdasyna garşy göreşe girişdi. Ýöne yerli ýaşaýjylar valyutanyň gara wazyryna İçeri işler ministrliginiň we Milli howpsuzlyk ministrliginiň düzümine girýän edaralaryň hemayet edýändigini aýdýarlar. Lewapda häkimetleriň valyutanyň resmi däl sowdasyna garşy girişen täze göreşini esasan dollarçylar däldi pul çalışýan raýatlar kösenýär. Bu barada Azatlygyň habarçysy 24-nji dekabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Goloýda Türkmenawa şäheriniň hemde Kerki we Hojamaz etraplarynyň bazarlaryny häkimetler valyutanyň bekanun sowdasy bilen meşgullanýan raýatlara garşy çäre görüp başlady. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lewaplylar valyutanyň gara bazaryny sowdanyň, möhmanyň we polisiýa daralarynyň hemayatyny amal edilýändigini aýdýarlar. Gara bazarda daşary ýurt pulunu satmak ýa-da almak isteýän ençemi ýöneköý raýat valyuta sowdasynyň polisiýanyň hemde möhmanyň edaralarynyň goldamagy bilen işleýändiginiň özlerini äşkär bolýanyny aýdýar diýip habarçy Lewaply gurrundaşlarynyň sözlerine salgılanýar. Bu ýagdaýyň özlerine äşkär bolanyny aýdýan raýatlar öz sözlerini şeýle delillendirýär. Pul sowdasyny edýän dollarçylara däldi zerurlukdan pul çalışýan raýatlara jerime töredilýär we olaryň jinaýat üstünde ele salynan emlakleri döwlet haýyryna geçirilýär diýip Lewaply bir ýaşaýjy Azatlyk bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu maglumat boýunça Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginden ýa-da İçeri işler ministrliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakkında kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň çägine daşary ýurt puluny bekanun satýan ýa-da satyn alýan adam kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan ele salynsa, onuň çalışýan pulu mulsuz döwletiň haýyryna geçirilýär. Hemde oňa 1500-2500 manat aralygyna jerime töledilýär. Türkmenistanyň häkimetler ýurtdaky valyutanyň hereketini berk çäklendirýän wagty käbir türkmenistanlylar valyuta gaçakçylygy bilen bagly halkara jenaýatlara baş goşýar. Hindistanyň Metbuaty 24-nji dekabrda Delhi'nin Indira Gandhi adyna halkara aeroportuny 9 türkmenistanly aýalyň ýurdun daşyna $500,000 gowrak daşary ýurt valyutasyny bekanun çykarmaga synanşyny ele salynandygyny habar berdi. Halkara maliýe edaralarynyň Türkmenistana sapar edýän hünärmenleri Türkmen hökümetini valyuta gödegçiligi gowşatmaga çagyryş edip gelýär. Marda idara kärhanalaryň işärlerinden velosiped satyn almak üçin 20 manatdan 40 manata çenli pul ýygnalýar diýip Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şu gün büdjet işärlerinden pul ýygnalyp başlandy. Aň bilim we agyz suw edaralarynyň işärlerinden 20 manat, lukmanlardan 40 manat, gaz edaralarynyň işärlerinden 30 manat we demir ýol işärlerinden 10 manat ýygnalypdyr diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 24-nji dekabrda gurrun berdi. Habarçy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan agzalyan edaralaryň ençemi işäriniň aýtmagyna görä, idara kärhanalaryň ýolbaşçylary velosipediň näme üçin satyn alynýandygy, onuň nirede ýa-da haçan geçiriljek ýürüýüşde ulanıljak bu barada hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Habarçynyň sözüne görä, işärler özleriniň zähmet haklaryny aýdan aýa zordan ýetirýändiklerini aýdyp, pul ýygnamak çärelerinden haly ýadandyklaryny gurrun berýärler. Her aý zähmet haklarymyzdan tutulýan tutumlardan başga-da dürli maksatlar üçin diýilip, ýene de adından 100 manattan, käte ondan da köp möçörde pul ýygnaýarlar. Üstesine de aýlyklary öz wagtyndan atlaşdyryp bolmaýar. Welaýatda sanaý maly bankomat işleýär diýip habarçy anonim şertde maglumat beren marly büdjet işärleriniň biriniň sözüni tistirledi. Azatlyk radiosyna ýokarda aýdylanlary Mary welaýat häkimligine we beýleki değişli edaralara tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne soňky aýlarda Azatlyk radiosy ýurdun käbir beýleki regionlarynda büdjet işärlerinden velosiped satyn almak üçin pul ýygnalýandygy barada ençeme gedek habar berdi. Noýabryň başynda Aşgabatda habarçymyz paýtagtdaky käbir edara kärhanalaryň işärlerinden velosiped üçin 1000 manatdan 2000 manata çenli pul ýygnalýandygyny gurrun berdi. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda uly bayramçylyklarda ýa-da halkara çärelerde prezidentiň we hökümet agzalarynyň gatnaşmagyndaky köpçüliklerin tigirli ýörüşler ýygyderli geçirilýär. Bu tigirli ýörüşlere döwlet işärleri, studentler we mekdep okuwçylary köpçüliklerin çekilýärler.
Olar bu çäre üçin tigirleri we sport egin eşiklerini öz hasabyna satyn alýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtda 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklara garamadan bayramçylyklar we halkary çärelerini uly dawara bilen bellemegini dowam etdirýärler. Resmi media bu çäreler üçin büdjet we medeniýet işärlerinden, okuwçylardan hem-de studentlerden ýygnalýan pullar barada mesele gozamaýar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmen häkimetleri 2020-nji ýylda Aşgabatda sambo boýunça dünýä çempionatyny we 2021-nji ýylda bolsa velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmegi meýilleşdirýärler. Marynyň döwlet dukanyny adam maşyna 2-den satylan towuk buğduny satyn almak üçin uly nowbat döredi. Täze ýylyň öňü syrasyna Türkmenistanda ými tönümler satylýan döwlet dukanlarynyň öňüne uly nowbatlar döreýär. Alyjylar döwlet dukanlaryna satylýan azyk önümlerini arzan bahadan satyn almak üçin sagatlap nowbata garaşýarlar. 24-nji dekabrda Mary welaýatynyň Mary şäheriniň Kemine köçesiniň ugruna yerleşýän bir belgili döwlet dukanyny adam maşyna çäkli möçberde towuk buğdu satyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu arada howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerine Marydan habar berýär. Onun maglumatlaryna görä köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda ýerleşýän birinji döwlet dukanynyň işigine 50-den gowrak adam çäkli satylýan towuk buğduny satyn almak üçin nowbata garaşdy. Döwlete degişli bu dukanyny towuk buğdu satylýar. Her adam maşyna 2 sany towuk buğdunyň 1 kilogramy 10 manatdan satylýar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre alıcılar hususi dukanları bilen deňeşdirenine döwlet dukanyna satylýan towuk buğdunyň bahasyny arzan hasaplayarlar. Şol sebäpden uzun nowbatlarda sagatlap garaşýarlar. Hususi dukanlarda towuk buğdunyň 1 kilogramynyň bahasy 16 manat diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny ýurdun ähli regionlaryny hemde paýtagat Aşgabatda ýerleşýän döwlet ýeçiligindäki azyk harit dukanlarynyň öňüne ýygy-ýygydan uly nowbatlar döreýär. Hususi tewdada ými tönümleriniň we beýleki haritlaryň bahalary döwlet bahalary bilen deňeşdirilne gymmatlygyna galýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky ykdysady krizis bilen bagly problemalary açaçan boyun almaýar.